Hemmeňize salam. Bugün abzorda legendar maşin Toyota Mark II. Bizim dilimizde aydanda bu maşin Mark II. Bu maşinimiz bizim 1995-nji ýylyňky. Bu kuzowda Mark II 92-nji ýyldan 96-njy ýyl aralygynda çykarylandyr. Mark II 7-nji pokoleniýasydyr. Bir näçe motorda geldi, bulan sportiwny varianty amma köpüňiz görensiňiz, köpüňiz sürüp görensiňiz 2,5 turbirunly motor dikitdi. Ofisial ýazgysyny şu ýerde goýjak. Bir JZ GTE dikitdi. Edil doğru aydılşın bilemok. Men yönü yazılşın şu yerde koyayım. 280 atım gücüdür o. Mark II 95-nji ýylyň maşin bolsa da şu adam gaty kän oğlan arzu edýär bu maşiny. Aýratyn sportiwny variantyny arzu edýärler. Sebäbi bu maşiniň drift edişi alyk hemme BMW edip bilen okda men size aýdaýyn bilýänsiňiz. Häzir BMW fanatlar ýazar, ýok BMW birinji ýer driftde, mesele ýok birinji ýerde ýöne imni şu maşiniň driftini görüňsiz. Şuň sportiwny motorunyň edýän zatlaryny. Daşar şemal, saçym galýa, saç ekdirmeli basym nesip bolsa. Bu maşinimizden bizim ideal sasyanyda saklanıptır. Daşı asıjyda edilipdir. Elbette uje 95-nji ýylyň maşinna. Buňa da 29 ýyl bolan. Şoň üçin seredip çık saklamaly bolýar. Häzir salonyna geçýäs. Edil bu maşiniň salonyny käberiňiz halaňyzda sebäbem bular başda gelende bize sagrul geldi. Asly edilende de Yaponiýanyň bazary üçin edilen. Yaponiýada da tersine bizden. Bileňizmi bizde berden sürä, olar beýleden sürä. Şo sebäpdenim ruly geçirilen. Başda bular gelende sagrul, ondan soň sagruly zapret etdiler. Bir da o wagt biz gaty patsanlykda o kän düşünemedik oktuk. O wagt koronalar vardy, karinalar vardy, ýadyňyza düşärmi? Sagrul bolanok çep etmeliydi o, çepe geçirdiler. Iň birinji şu maşinleri çepe geçirenlerim marlylardyr. Elbette maşin oňurmakda, maşiniň zapçasyny satmakda, ustaçylykda mardan öňe geçen ýok. Men dostumyň kakasam marda ikinji adam bolmaly şu maşiniň rulyny geçiren. Şo wagt işte ikinci adam deyip. Bir sana adam başta geçirýär, soň şey edip. Bu wagda häzir hemmesi diýen adam geçirip bilýär de, ýöne hiç kim geçiren o indi. O wagtlar şoň sagrully deyip. Ýadyňyzda şäme bir hile baş kitçi wagtymda o wagt ýadyk Markda kredit ýerler da. Şonu ýadmyşa bir ýaman neudobny Afgan alanda vadisel öňünde kontrola sorýardy. Maşin gelýärmi diýip. Kynna o wagtlar oturup. Şu ýerde sorak hemmeňize sagrul maşin sürüp gördüňizmi? Belki şu wagt Londonda ýaşap ýören bardyr, ýa Yaponiýada ýaşap ýören görüp oturan bardyr da şu ýerde. Sagrul maşin sürüp gördüňiz. Näl? Wapşe непривычно, däme ol berde oturup şeýle geçirmek. Ýazyň kommentariýada. Başlamakak munymyz bilen Mark II maksimal komplektasiýasy. Mark II men Mark II diýen ol oturna. Mark II bu. Hemmesi Mark II diýär. Näme üçin bilemok. Torpedany başda geleni şu maşiny 3 bölege bölüp öwürýärdiler. Bilen şuňa 1 bölek, 2 bölek, 3 bölek edýärler. Soňra şey edip öwürýärler. Ýöne edil şu wagt bir seresseň de öwürlen bildiren ok. Has ideal saklanan marklar bar. Has gowy edip öwürlen marklar bar. O taýda wapşe bildiren ok. Başda da men daýymyň şuňal markyny öwürlüpdi de. Şey edip seredýärdim, näl öwürdiler aýdyp o wagt kelli işlänokda. Şeýle kesip zat etseň kesin gyýdy bolmaly. Ýöne şo wagt ustalar şeýle ýamaýardylar, bildiren okdy. Şo wagt haýran galýar. Iň gowsy oglanlar. Daha şoda geldim. Atabey'i makkinan pöwrize yatırdım. Diňe pöwrize içen reklama del.
Kän adam sonra energetik içäň dip, käwagt içen energetik, käwagt asnavnoy pöwrüde, madama giýje günnüz, hökma suratda pöwrüde içmeýän günüm ýok. Abzorlamda da käweriňiz ünsörensiňiz, pastiýany pöwrüde ýanyndadyr. Mene ona aýtman ýorduk, reklam etmän bu pullat bermediler de, prosto ýöne berde aýdyk geçeýin. Şu wagt durtda araýyny gördüňiz, kesip ladet aýryp oturjakka. Ingo goran suwman pöwrüde, in köp içen suwman pöwrüde. Amerikadan, Dubaydan, auksiondan maşin alyp berýänler. Kopartdan berde men size häzir goýjak suratyny. Video çektim şu arada. Geçin görün, ondan soň zakar edesiňiz ise arka YouTube bilen aşağı nomerler. Bu maşinimiz biziň ýaňa aýtdym maksimal komplektaçyasy, klimat kontrol badyr. 90-njy ýylyň maşiny. Ondan soň sport rejimimi, biziň goýuran sport rejimimiz badyr berde. Ýadyňyzda düşýär, şu maşinlar gelende näl moda boldy. Chaser ammadyr şuň, edir şuň Chaser amma Cresta amma. Üçsem şol burda paşdy gaty meňdeşdir. Ýöne imni şu mark in populär boldy. Markymma, görkümma diýerler. Ýadyňyzda düşýär, markymma, görkümma. Gat patsanlykda var şu adam ýadymda galy. Prosto şu maşyny abzor edip oturna, şu söz ýadyma düşýär, gödüňiz. Näçe ýyl bolup geçdi? 20 ýyl bolar kynam. Gat patsanlyga biz o. Toyota bolon söýgem şu maşinlardan soň boldy da adamlarda. Başda Coronalar, Carinalar, şu marklar, Chaser'lar geldi. Şondan soň Renault söýgü döredi, ondan soň Samsung, Lisichka, Babuchka, Toyota bolon söýgü gaty döredi bizde. Başda şunu Dubaydan getirýärdiler öýdär, men ýalňyşmasam şeýlerämi? Has gowy bilýänler bardyr, menden uluraklar bar. Siziň has gowy ýadyňyza düşýär we o wagt siz uça düşünýärdiňiz. Ýazyň kommentariýa tökman suratda nerden getirdiler başda, näme hilep geldi ýazyň. Ýöne başda marlaryny getirip başlany bilýän. Pastaýan aýdýarlar da ki çatmynda şu marlayı ol getiripdir, bul getiripdir da. Hemen başda şular gelende Inamarka diýilýärdi. Bilýäňizmi? Inamarka. Biz üçin Türkmenistanyň ýaşaýdy üçin lüboy maşin şu wagt Inamarka. Ýagny Inamarka sözüniň manysy inostranная marka. O wagt SSR döwrüniň adamlary da Türkmenistan ýa SSR'den çykan wagty şonu gelip başlany abi. Adamlaryň beýnisinde galan inostranная marka diýip edil danmamen Türkmenistan üçin lüboy maşin Inamarkadyr. Jugulan biz üçin Inamarka. Ýöne o döwürde prosto adamlar SSR döwründe ýaşap şu öndürilen maşinler bu Türkmenistan'ın öndürlüğünü ýalyk da sebäbi Türkmenistan'ın SSR'ın düdümini ödü. Soň aýratyn ýurtda olandan soň, garaşsyzlyk alandan soň hemme maşin biz üçin Inamarka diýip gitýändir. Şu adam aýdýar Inamarka diýip has ulrak adamlar ulanýandyr o sözü ýaşlaryň arasynda o söz polny galdy. Näçe toýu bedelendir bu maşin başda çykanna. Başda Türkmenistana gelenne, başda çykanna däl, başda Türkmenistana gelenne. Diňe mark bedelýärdi, ýadyma düşýärdi. Siňe ýazmışam bolanda. Ýazyn kommentariýada nostalgiýa şu wagt iňul problema Sarawoy eken, Sarawoydan gorkýan ekenler oglanlar. Sizem ýazyn has usta oglanlar bar. Ýazyn markyň näme meselesi bar. Maşin ýumşak oglanlar. Markyň hadawoyna söz ýok. Köpüňiz gowurýaňyz realny ýumşak maşin. Gowy ýörýär, mesele ýok. Indi bulary esli jawakt boldy da, häzir güýjü gaçanlar ýöne asty ýaman gowy ýörýär. Prosto 2 armak motoram gowy ýörýär şulaň. Ikilik motoram gowy ýörýär. Bagajnik. Oglanlar bagajnygyň beýle gat giň däl, ýöne gatyr ötçüňo bu. İçine girdi, oturup böyle arkayn. İki goýunsyg ýa arkayna mesele ýok. Giň däl ýöne çuň bagajnygy. 29 ýyl bolan maşynyň otlanşygy. Berde pribor aýtmak ýatdan çykdy, elektronludur. Başda gelen elektronlu priborlaryň biri. Ondan soň bilen mehanikasy, ama abyşny prostoýam ýöne gat az gelýär. 29 ýyl bolan. Görän priborlar gadyna çenli elektronlu. Şu marklaryň ýene bir zady bar, ýadyňyza düşýär. Şey dip parkovka goýan, ondan soň dy harpa geçirýän bolun, çökkendir idi. Näme üçin şey diýär? Ýadyň. Salaga bassaň ýaýlan, ýa mesele ýok. Berde bir açyk gaz tormuz bir hilek. Neudobny. Ýa men öwrenşip bilemok gazyna. Oho. Başda şu marklarda var ýazmışam, gaz basýan bolun, gapylar gurulýar. Terdiň, ýene neudobny zady, pavorotnik berde.
Rul beyle geçen de. Sonra ne gerek? Uğraşma onam. Yürüyüş hayır ettel maşinam. Nolan yüz ölçenini 9 sekund yönü 2 yarımlık yankı Cayzer GT motor var. Turbirunni. Ol 6 yarım sekundda çıkandır. İn esasat berdi. Motor. Berde bize 2 yarımlık Prastoy motor. Bulun 1.8'lik motor ammadır. 2'lik motor amma. 2 yarımlık şunga Prastoy amma. 2 yarımlık turbirunni amma. 3'lük amma. Bu maşinimizde bizim Prastoy 2 yarımlık motor. 180 atın gücü. Nolan yüz ölçeninde 9 sekund. 2 yarımlık turbirunni ol 280 atın gücü. Nolan yüz ölçeninem 6 yarım sekund. Bu maşini arada näme aýdyp bermedik bolsam, hökman suratda komentar edýädiň. Edil bir aýdyp berýär, gaty bir ýetkeşik zatlar ýok, funksiýalar ýok berde. 90-njy ýylyň maşiny sebäbi o wagt bir ýetkeşik zatlar ýokdy da. Yaponiýada, Russiýada buny gateret bedäp sürýärler. Gördüňiz, sportçyny edip spoiler dakýalar, çökerýärler. Men şu ýerde size suratdan goýun, aňyrdan ýaly türýänlerini. Şo şeýit bedel türlýänlerin hemmesi 2 yarımlyk turbirunni motor olaýmasa sebäbi erwet türlýärler da bolar. Unda şuňa alap zor bolaglar. Göwüňiz ýaranır diýip pikir edýän, köpüýüňiziň ýaşlygyny ýatladandan köpüýüňiz realne isläp ýöränsiň şuňa mark. Kim şuňa açyk mark arzu etip berýän bolsa, opşam haýsyňyz nähil maşyn arzu etip berýän bolsaňyz, her biriňizde öz isleýän maşynyňyzy almak nesip etsin. İň esasy adam janyňyz sag bolsun, galan zat bolar.